Täsirli maglumatlarda dünýädäki geň-enaýy arçalar hakynda. Üstüne gar batan ýaly görnýän bu arça Maldiv adalarına suwun astyndadyr. Ol deňiziň düýbündäki merjenden ýasalypdyr. Taryhda iň uly arçalaryň biri Rio de Janeiro'da ýerleşýär. Ol suwun üstünde gurnulan dünýäde ýeketäk arça. On boyu 80 metr ýetýär. Dünýäde iň gymmat arça Abu Dhabi'da Emirates Palace mehmanhanasyna gurulupdyr. On bagasy 11 milyon Amerikan dollaryna barabar bolup, aşydaky jäjekler altyn kümüşden, gymmat baha daşlardan ýasalypdyr. Ine bu 10 metrlik arçany ýasamak üçin bolsa 450 000 lega oýunjagy gerek bolupdyr. Bu arçanyň agyry 3500 kilograma deň. Iň gymmat arçalaryň ýene biri her ýyl Şwitsariýanyň Zürich şäherine gurulýar. Ony 7000 sany Swarovski kristal berýär. Paýtadynda gurnulan baş arça bolsa, diňe bir garaşy döwletleriniň arkalaşyna agdaý ýoklarynda eýsem tutuş Merkezi Aziýanyň iň beýik arçasy bolup durýar. Oň beýikligi 44 metr. Ýene bolsa 16 metr deň. Aslida başga nähili geň-enaýy arçalar bilýär.